Yurtdaşyna wagtlaryň ýaşaýan her bir türkmenistanlynyň watanyna dolanmakluk duýgusy gün geçdikçe artýar. 2 ýyldan gowrak wagt bäri diňe türkmen watandaşlary üçin Türkmenistana gidiş geliş ýollarynyň sebäpsiz ýere ýapyk durmagy halkda uly bir närazyçylyk döredýär. Hiç kime isat demedi, habar vermedi. Yine yapık duran. Pожалуйста, bizlere yine halka atnaşanyasy. Bu ýagdaýda Türkmenistanyň jenaýatkar hökümeti ýurtdaşyndaky halkyň gadaplanmasynyň öňüni almak üçin Arabistana we Russiýa döwletine hepdede birgedek uçar saparlaryny ýola goýup, Türkmenistana ýollar açyldy diýip her hili ýollar bilen halkyň gadabyny köşeşdirmäne synaşsa-da, bu ýalanlaryň halk tarapyndan kabul görülmeýändigi aýan bolýar. Türkiýe Cumhuriýetinde wagtlaryň ýaşaýan türkmenler öz ata watanyna dolanmaklykları üçin Türkmenistan tarapyndan uçarlar ýola goýulmasa-da, Türkiýanyň howa menzilinde uçarlaryň gelmegine garaşyp şol ýerde bir hepdeläp, hatda 10 günnäp ýatýandyklaryny özleri gürrüň berýärler. We özleriniň kösenýän günlerini dile getirip Türkmenistanyň jenaýatkar hökümetinden närazy ediklerini aýtýarlar.